Ukrainanyň günörtü günne gorundaky Port şäherini Mariupolda galan Ukraina eskerleriniň 260-dan gowragy 16-njy maýda ençe mekepde bäri gawa gastynda bolan Azovstal zawodynyň bukulorundan evakuasiýa edildi. Ukrainanyň Polot zawodynda ýerleşdirilen harby bölüminiň Azov batalyonunyň serkerdeleriniň biri gawagyň soňlanmak ähtimallygy barada aşarat edeninden soň Ukrainanyň gorunmak ministrligi ol ýerdäki adamlaryň evakuasiýa ediljekdigini elan etdi. Ukrainanyň gorunmak ministriniň ornbasary Hanna Malyar 50 sany agyr yaralanan eskeriň Novoazovskdaky keselhana äkidilendigini, beýleki 211 adam bolsa gumanitar koridor arkaly başga bir ýere evakuasiýa edilendigini aýtdy. Azov batalyonu bir sosial mediada ähli Mariupol garnizonunyň janynyň halas edilmek üçin ýokary harby serkerdeligiň tasdiklan kararyny ýerine ýetirýändigini we Ukrain halkynyň gollugyna umyt baglaýandygyny habar berdi. Azov batalyonunyň serkerdesi podpolkownik Denis Prokopenko uğurda çap edilen video ýazgyda bu kararyň goşun serkerdeliginiň iň ýokary derejesinde kabul edilendigini we iň ýokary harby serkerdelik tarapyndan tasdiklanan kararyň has möhümdigini belledi. Russiýanyň gorunmak ministrligi bir yaralananlaryň Polot zawodyny terk etmegini, olaryň Moskwa tarapyndan gollanýan separatistlaryň gözegçiligindäki şäherde bejerilmegi şerti bilen radylyk berendigini aýtdy. Şeýle-de ministrlik tasyň maglumatyna görä zawodyň çägine atyşygyň bet edilendigini we gumanitar koridoryň açylandygyny aýtdy. Yaralananlaryň uruş ýetiri hasaplanjakdygy ýa-da dälligi barada hiç zat aýdylmady. Mariupol garnizonu özüniň söwüş missiýasyny ýerine ýetirdi diýip Ukrainanyň ýaraly güýçleriniň baş ştabynyň 17-nji maýda ýüzlerçe Ukraina eskeri ol ýerden evakuasiýa edilenden bir gün soň çap eden beýanatynda aýdylýar. Ýokary harby serkerdelik Azovstalda ýerleşýän bölümleriň serkerdelerine harby gullukçylaryň janyny halas etmek buyurdy. Mariupol goraýjylar biziň döwrümizin gahrmanlary diýip beýanatda bellenýär. Şeýlelikde köpüsi Azovstalda yaralanan söwüşçüler Moskwa tarapyndan gollanýan gozgoloňçylaryň gözegçiliginde galýan şäherlere göçürildi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski giýjeki video ýüzlenmesini Azovstaldaky eskerleriň evakuasiýasyny Ukrainanyň harby we aňta gullugynyň, şeýle-de Gyzyl Haç gurambasynyň we BMG-nyň gurnanlygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan ol Ukraina söwüşçüleriniň derrew boşadylmajakdygyny duýdurdy we olaryň boşadylmagy baradaky gepleşikleriň çeýeligi hemde wagty talap edýändigini aýtdy. Şu aralykda Sewdi resmiýleriniň habar bermeklerine görä Gunnogordaky Rus hüjümleriniň täzelenmegi bilen parahat ilatyň arasynda adından 19 ýaşaýjy helak boldy. Luhansk sewtiniň häkimi Serhiy Hayday ýerden agyr topokuna tutulan ýaşaýyş etraplaryna ýangyn turanlygyny we Severodonetskde 10 parahat ýaşaýjynyň ölenligini aýtdy. Donetsk sewtinde hem 9 ýaşaýjy öldürildi diýip sewt häkimi Pavlo Korolenko Telegramda habar berdi. Ukraina harbylarynyň maglumatyna görä şu aralykda ýurduň ikinji uly şäheri bolan Harkowyň töweregine barýan garşylykly hüjümler güýçlerini we Rus goşunlaryny Harkowyň töweregindäki serketlere tarap ýa-da çekilmäge mejbur etdi. Harkow ýaraly güýçleriniň territorial gorunmak güýçleriniň 127-nji brigadasynyň 227-nji batalyony ruslary döwlet serhedine çenli ýerine serpikdirdi diýip Ukrainanyň gorunmak ministrliginiň 16-njy maýda Facebookda ýerleşdiren beýanatynda aýdylýar. Prezidentiň geňeşçisi Aleksey Arestowyçyň aýtmagyna görä, Ukraina hüjümünden soň Harkowdan çykarylan Rus goşunlary Donbasyň ugruna geçirilýär. Emma Ukrainanyň bu aýdýanlary bada-bat tasdiklanyp bilinmedi.